Salam mehriban joralar. Men elmidama maňa köpçülüge baramda adamlar kän, soraglar berýärler ýa toýa baramdadym, köp edemet ýaýarlar. Şo maňa berilýän soraglarym köplenç adamlaryň özleri TikTok'da goýup ber adamlar bilen maslahatlaş, şu adamlaryň bize berýän gowy maslahatyna görä bizem öz çözgüdümizi tapardy ýerlerde. Düýnem bir toýa baramda bir gelneje ýanyma gelip öz durmuşyny gurrun berdi. Aman uljan diýe. Seni görsem aýdaýyn diýip ýördim diýe. Bu ýazgytmy käbi, görgütmi käbi diýe. Men durmuşda şu diýe bag tamyna atyp aýal dälmi käm diýe. Näme boldy diýdim. Ne başdan gurrun bersem diýdi. Men odal biri bilen halaşdym. Ejem dagy berjegem diýmediler, berjek galem diýmediler. Diye umuman men şol durmuşa çyktym diye. Şonda ejem maňa diye. Ere barma yere var diýipdirler diýen sözi aýtdy diye. Ondan soň bir gezek diye durmuşa çykyp bararsyň, gowy ýere durmuşa çykmasaň burup ýele berersiň, ýelem getirip maňlaýyna berer, etjek çäräň bolmaz diýetdi. Ýa-da öňüm gelenden soňum gelsin diýipdirler diýen söz bar diye. Ya birinjim ýalgydym, ikinjim görgüdüm diýipdirler diýe. Şo sözleriň manysyny hemmesini şu mahal düşünýän. Ejemiň şol aýdan sözüne indi men düşünýän, hemmesini edem diýe. Şo ere barmal däleken, yere barmal eken diýe. Ýöne diýe men durmuşa çyktym, bolgusy zadyň üstünden öýkeledim dänim, üç çagamy alyp aýryşyp gaýtdym diýe. Onuň birinjim ýalgydym, ikinjim görgüdüm diýen söz edem diýe düşünýän. İkinci gedegem durmuşa çyktım diye. Ol adamam tanamandyryn diye. Ondan iki tane çağam oldu diye. Oňulenim oňuşman aýryşyp gaýtdym. 5 çağam bilen diye. Atam öýmede sığmadım diye. Ondan ejem atam diýirke, maňa bir ýerden kiçirak bir jaý alyp berdiler. Men şo taýda ýaşadym diye. Muman gepin keltefi şol aýalyň şu mahal. Birinji adam sana bolan iki gyýda okuw edipdir, ära baran oklar berde. Oğlumam men bilen gatnaşan ok diye. İkinci gedek ära bardym diýip diye. Soňky adamymdan bolan çagalanmam gaýdym durmuşa çykdy. Oňum bagty bolmady diye. Onuň ýeki oğluma onam öýerdim. Olam edilmeň durmuşum gaýtalýa diye. 3 tane agtygym boldy bolyn. Olam diye bolgusy zadyň üstünden adam bilen tenemen edip gitdi diye. Menem eýýam 3-4 gedek töwella bardım diye. Her gedek baranda da aýtýan Can gelin can sen men nemämi durmuşum gaýtalama. Ine menem öň bolgusy zat üçin aýryşyp gaýtdym. Hiç ýerde dem hederlik ýok. Senem men günüme düşersiň bu çagalaň ýydyňa türkäp garagöz çagalaryň oglum aýatda diýir kän edip 3 çagaň bilen durmuşa çykjak diýip de 3 gedek töwella bardym. Gelinim men diňlän ok diýe. Sözüne diýe. Oğlumam şo geldim gerekkä diýip otýur diýe. Çagalarynam görjek bolup duran ok kän diýe. Ýöne men agtyklam göresim gelýär diýe. Gelinimem diýe, agtyklam maňa görkeden ok. Sen hakyň ýok görmäne diýip diýe. O nähil men hakym ýok, men oğlumyň çagalar diýsem, maňa gürleme diýe. Dogrudanam diýe, o gelinimin maňa gürleme diýmäne haky bar. Men gürlemäne hiç ýyl hakym ýok diýe. Çagalarymyň hemmesini betbagt eden men özüm diýe. Ýöne men betbagt boldum. Çağalam da näme günä waka. Olaryňam hemmesi betbagt diýe. Näme üçin betbagt diýdim. Eller ayaklar badam hawa işläp ýörler, okap ýörler, ýaşap ýörler. O nähil betbagt bolýar diýip. Hiç gaýdynyň diýe. Durmuş ýok diýe. Onu ýal durmuş. Hiç kimeden men diýe. Arzu edem ok aman uljan. Men çağalam käl durmuş. Ne olar çaga bolup çagalyň hödýürini gördüler. Ne olur ejel bolup ejeň hödýürini gördüler. Ne atal boldular diýe. Şu mahalam her gaýda bir derede iýip ýörler diýe. Şu zatlaryň hemmesine men günäkär diýip. Aglyýa görgüli. Önde etjek zadyň ýok da ýöne. Aman uljan men hakym ýokmy bagtly bolmana, men hakym ýok bagtyklam görmäne diýen. Ýüregim dilim boldy. Ay gelje jan diýdim. Ay geliniňem akylyna aýlanar görkeler aktajaklaň diýdim bolyn. Görkeler diýe men haçan aşelli ýaşajak. Men de 60 ýaşap barýan.
Men diye bugün ölecek, ertesi ölecek, men onu bilmedim, aman uljan diye. Menem sen beydip diýdim, durmuşundan nalap görme diýdim. Belki hemme zat bir Allah'ın kudreti bilen bolýar, hemme zat bir günüň dogamynda, iki günüň dogamynda tersine bolar, gıýlan durmuşa çykar, ogluň öýlenir, geliniň öýüne barar diýdim. Belki Allah'jan şeýle bolsun diýdi. Indi mehriban zenanlar, men şunu diýmek bilen muman aýtjak zadym. Durmuşda be, durmuşda da çykylýar, aýrylşylýar, her kimiň maňa näme ýazylan bolsa, o ýöne şu aýryşsaňam aktajaklan gaýneneleriň, gaýnatalaryň göresi gelýär-de. Şonu men diýjek zadyma gelinlere, oglanlara adam diýjek zadym, çagajyklaňyzy görüň. Geliniňiz bilen oňuşmasaňyzam, siz o çagalaryň atasa, ya gelinlere diýjek zadym, aktajaklaryň enesiniň atasynyň görmäne haky bardyr. Görkedim. Ýörütelep adama ýamanlyk etjek bolmaly da şu mahal. Edip bilseňiz ýagşylyk edin, edip bilmeseňiz ýamanlyk etmäň. Ol adamyň men her gedegem aýtýan Allah Taala kime näçe ömür berse şonu ýaşardyň. Şo ýaşan ömrümizde agdy bir ýaşalyň, bagtly ýaşalyň. Eneler, atalar aktajaklaryny söýese gelýändir, bagyryna basasy gelýändir. Bagyryna bassyn görsün, aksiller, getirtirler. Näme ýitirýän zadyňyz barmy? Şonu sen çagany dogursaň ataň öýünden teňoga, şo tokumda şol. İtatasyny tapar diýe. Hemme zat şarhy pelekdir. Hemme etýän işimiz pikirlenip edeliň, maslahatlaşyp edeliň. Goýu mehriban käbämedem, aktajaklary bilen görüşsün. Elmedam hemmämiz tüýjü dilegde bolalyň. Goý biri-birige tüýjü sözler aýdalyň. Söz muktada pul alamyza gady şonu. Esasat agdy biri bolalyň, bagtly bolalyň. Durmuşda hiç sada hayranım galmalda, hiç sada geňem görmelda, hiç kimiň gepine metjek bolmalda, diňe näme etmeli, agdy biri bolmaly, edip bilsek kömek etmeli, edip bilmesek ziyan etmeli. Mehriban zenanlar.